Size yine şeýle bir soraw gelip goşdy taliplerden öz sarynalaryňyz bilen tanış edäsiň. Bugün asfalt topormy töwerime ene Urwan Türkmenistanyň atanyň näpesi Hasan hak berdi. Şulanmy dönem tanış olanlar, toyun içindenem arşiv geçen olanlar, toygananam towan olanlar, bir topar toyganadan geçen olanlar, köpedi başka zorluklarda değişli, ritim blok bir rahat sıkya, şuna nemedip, hakiki fazlaları yaptın çıkaryalardı. Hakiki dir fazla, şuna olanları yığınap çöpledik. Ağzımız bar töölemi Türkmen aydınlarını, faallarını salıp başarıda gitmek niyet beretti. Töölemine hak verdiğimiz var. Vatan var, Kur'an var. Emmeti özünün sunutları, özünün adam kâsirlikleri, özlerinin okuyupları bilen dünyanı gara näme doldy özüne terettir bilirler. Şu ýylyň Tomson'na Türkmen milli eski adatynyň görnüşli wekilleriniň biri Ataway Sargulyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Beýik Britaniýanyň şäherlerine bolup geçen WOMAD adly dünýä tanıtlary we sallar festiwalyna aýdan aýdymlarynyň birini häzir siziň dikkatiňizde hödürleýär.